Yurdumyzyň ahal topory myhmançylykda oýnanlygyna garamadan Täjikistanyň Regartada toporuny utmagy başardy. Duşuk hünärmelleriň tälimçileriň üns merkezine boldy. Avraili bayrak uğrunaky ýarşda çykyş etmäge mümkinçilik berýän bu oýun toporlar üçin örän möhümligi bilen tapawutlandy. İlkinji minutlarda meýdança eýleriniň artykmaçlygy doýuldy. Ýöne serhaplylygy, goranyş hemde hüjüm bilen utgaşdyran iýilleşlerimiň ynamy her pursatda aýdyň doýuldy. Hemişe bolşýaly meýdança eýleri hüjümi ýokary derejede gurap, netije gazanmak maksat edini. İlkinji bolup gol geçirmek, netijede artykmaçlyk gazanmak ýörelgesine eren futbolçular ihlaslarını görkezdiler. Garşylyklaryň hüjümleri ýeňşiň ýeňil bolmajakdygyny ýaşýar etdi. Üstünlüge bolan ihlas, maksada okkunluk ýeňşi üpçünedýär. Şekileşli häsiýete beslenen duşda ahalyň futbolçulary ilkinji bolup 60-njy minutda hata başladylar. Soňra meýdança eýleri hata deňlediler. Duşuň 80-nji minutunda iýilleşimden geçiren ikinji topy ahalyň üstünligini üpçünetdi. Netijede Täjikistanyna geçirilen oýunda türkmen futbolçulary 2-1 hasabyna ýeňşadanyp, Çempionlar Ligasynyň Aziýa Futbol Konfederasiýasynyň ikinji ýarşyna oýnamaga huk kazandy. Aziýa ikliminiň Çempionlar Ligasynyň toporlaryň tapyryna ýurdumyza 2, ýagny arkada we ahal toporlarynyň wekilçilik edýänligi aýratyn bellenmäge münasipdir.